Gepleýär Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündülügi gepleşigine dowam edýäris. Mikrofon öňünde maksat Ataýew. Berdimuhammedow täze şäherçäniň gurulşygyny bir meňdeşlikden we bir sydyrgynlykdan gaça durulmaldygyny aýdýar. 25 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň etegindäki çoğunly ýaşaýyş jaý toplumynyň gurulşyk taslamalary bilen tanyşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habar gullugy habar berýär. Çoğunlyda geçirilen tanışlyk çäresine vice-premierler, güýji daralarynyň ýolbaşçylary, Aşgabatyň häkimi Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Institutunyň we Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň mugallimleri, talipleri we beýleki käbir resmiler gatnaşdyryldy. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident çoğulluda gurulan kottej jaýlaryň häzirki zaman binagerlik talaplaryna laýyk gelmeýändigini aýdyp, munyň bilen baglylykda vice-premier Dädeway Amangeldiýew hemde paýtagtyň häkimi Şahmuhammed Durdulyýowa nägililik bildiripdir. Ýöne döwlet medeniýeti prezidentin gurulan jaýlarda binagerligiň haýsy häzirki zaman talaplarynyň kanagatlandyrylmandygyna nägili bolanyny aýdyňlaşdyrmaýar. Habarda aýdylmagyna görä çoğullygynyň gurulşyk taslamalary boýunça prezidentiň dikkatyny bir wagtda 5 teklip ödürlenipdir. Prezident olaryň her haýsysyny aýratynlykda gözden geçirip öz belliklerini aýdypdyr. Gödüňüne tutulýan gurulşyk taslamalary ýaşaýyş jaý toplumlarynyň medeni dinjalyş destgalaryň, mektepleriň, çağlar baglarynyň, bank şahamçylarynyň we beýleki käbir binalaryň gurulşyklaryny öz içine alýar. Bu gurulşyklary ediljek maliýe çykdyjylarynyň möçberi we çeşmesi döwlet medeniýetini agdalmaýar. Prezident guruljak täze jaýlarda elektrik we suw üpjünçilik, lagym hemde suw aktyryş lugumlarynyň gurulşygyna ilkinji nowbatda ähmiýet berilmeligini belläpdir. Şeýlede prezident täze şäherçäniň gurulşygyny bir sydyrgynlykdan we bir meňdeşlikden gaça durulmalydygyny aýdypdyr. Prezidentiň gödüňünde tutýan bir sydyrgynlyk we bir meňdeşlik konsepsiýalarynyň anyk nämelerden ibaratdygy mälim näl ýeri gelen aýdylsa Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat bir sydyrgyny we bir meňdeş ak mermerli binalary bilen Guinness'in rekordlar kitabyna giripdi. Ýatdasak mundan ozal Türkmenistanyň häkimetler çoğunluda ila tarapyndan gurulan ýaşaýyş jaýlaryny bir näçe ýylyň dowamyna tapgyrlaýyn ýykmak işleri bilen meşgul bolupdylar. Çoğunluda döwletiň guramaçylygyna jaýlary ýykylan hojalyklaryň jaýlarynyň öwediniň dolunyň ýa-da däldigi barada Türkmenistanyň resmi köpçülikligiň habar serişdelerine maglumat berilmänni. Mundan ozal 23 fevralda da prezident Berdimuhammedow çoğully ýaşaýyş jaý toplumyna alınıp barlayan gurulşyk işleri bilen tanyş bolupdy. Berdimuhammedow çoğullygynyň gurulşyk taslamalary bilen tanyşmagynyň ýa-ni İçeri İşler Ministrliginiň sport ulag merkezine bardy. Prezident bu merkeze BMW kysymly sport ulagyny sowgat berdi. Merkeziň işgärleri prezidentiň sowgat beren ulagyny ırımlara eýerip un sepdiler, ýüzerlik tütetdiler. Ulagyň ruluny alaja dakdylar. Prezident Berdimuhammedow ulagda drift bilen meşgullandy. Ýatdasak döwlet baş tutany iň soňky sapar bir aý golay wagt mundan ozal 23 fevralda drift bilen meşgullanypdy.